Gepleyer Azatlyk radiosi. Keptäniň jeminiň leýartyňy. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu kepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny raýatlar Güpeýen ulanmalyk barada Gurhanyň antiçmäge mejbur edilýär diýen atlan çap edilen habar we gepleşik çekýär. Aşgabatda urulup öldürilen bir oglan köpürden aşaklanyldy. Türkmenistan Talibanyň wekilleri bilen duşup iki taraplaryň gatnaşyklary maslahat etdi. Meninni hiç kimin ikinji aýaly bolmak islemeýärin. Ärinden talak alan aýalyň baştan geçirmeleri. Türkmenistanlylar ýurtdan çykmak üçin resminama almakda kynçylyk bilen ýüzbeýiz bolýarlar diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň beýasligine girdi. Şeýle-de bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň beýasligine Aşgabatda un, gyt we gymmat bar bolan unyň hilipes, täze sowda merkezinde bolçuluk ýöne gymmatçylyk, Aşgabatda urulup öldürilen bir oglan köpürden aşaklanyldy. Aşgabatda öýsü we ularsyz pişikleri, zäherlemek işleri ýene güýçlendi. Lewapda COVID-19 ýagdaýlary görelýär. Köp uğurlu keselhana karantina yapyldy diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz girýär. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 32-nji hepde atly foto sergimiz çekýär. Şeýle-de UNESCO-nyň bütünlüğe medeni mirasyna degişli täze desgalar. Taliban hopi hunardaky maşgallary ýogul çöllerden gaçmaga mejbur edýär. Olimpiýa medalyny gazanan Polina Guryewa Türkmenistana dolanýar. Ýewropa aşmak, Belarusdan gelýän bekanun migrantlaryň akymy hem iň köp tomoşaçy çekenleriň beýasligine girýär. Bu hepde Azatlygyň dinleýijileri we okuwçylary protest güni Türkmenistanyň İstanbul'da konsulxanasynda nämeler boldy? Raýatlar Güpeýen ulanmalyk barada Gurhanyň antiçmäge mejbur edilýär atly habarlarymyza reaksiýa bildirip öz pikirlerini ýazypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň gozgaýan temalaryna ses goşup öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi, garaýşlaryňyzy paýlaşmaga çagyrýar. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň gelip bolşan soňky maglumatlar esasynda dowam etdirýär. Mars ýurtynyň ýaşaýjylary, hususan ila tarapynda Margaret diýilen elektrik stansiýasynyň golaýyny ýaşaýan adamlar geçen asyryň 70-nji ýyllaryna gurulan we şondan bäri önümçilik kuwatyny ençemegedek güýçlendiren desganyň, onuň golaýyna gurulan himiýa zawodynyň howa goýberlen garynlarynyň ekologiýa ýetirýän yaramaz täsirlerinden zeýrenip azatlygyň üstü bilen öz seslerini eşitdirmek isleýärler. Yerli ýaşaýjylaryň radionyň habarçylaryna dürli ýyllarda we ýakyna beren gurrunlary ulanylýan himiýa desgalarynyň ne ekinlikini, ne insan saglygyna ýakynmylygyny görkezýär. Emma Türkmen häkimetleri şol sany Saglyk ministrliginiň wekilleri Azatlygyň dinleýijilerine we okuwçylaryna dörýän aladaly soraglary jogap bermeýär. Azatlygyň habarçysy bilen aýry-aýrylykda urlaşan we atlarynyň aýdylmadylygyny soran ýaşaýjylaryň ählisi Mar welaýetinde ýerleşýän himiýa zawodlarynyň howa goýberlen garynlaryny adam saglygyna ören ziýanly hasaplaýar. Olar bu desgalaryň adamlaryň köpçülik bolup ýaşaýan ýerlerine ýakyn gurulmagyndan nägile bolýarlar. Margaret'in zawodlarynyň çykýan tüseler diňe bir desgalaryň ýerleşýän ýeriniň üstüni tutman ýakyn bolan soň Mar şäheriniň hem üstüne örtgü bolup durýar. Murgaw etrawyna çenli baryp ýetýär. Kä halatda burnuňa ýakymsyz ýys hem urýar diýip Azatlygyň söhbetdeş aýtdy. Onun sözlerine göre Mardaky onkologiýa hastahanasynyň palatalary hemişe näsagdan dolu bolup ýaşaýjylar soňky 10 ýylda rak, ýagny duňluk keseli bilen keselleýänleriň köpelmegini esasan howanyň aşak kapalanmagyndan görýärler. Aşgabatdaky onkologiýa hastanasynda bejerge alan marly ýaşaýjy Azatlyga soňky wagtlarda ýyl içinde duňlugy mar keselleýänliklerini hem gurrun berdi. Aşgabatdaky hastanada beýleki vilayetlerden gelen näsaglar hem bardy. Ýöne hastanada ýatanlaryň ýarsynyň owragy mardan baran. Dertleri hem beýleki ýerlerden gelenleriň kagararyny agyr. Marly hastalaryň arasynda duňlukdan ölýän hem känip
Aşgabatda bejer galan ýaşaýjy sözüni dowam etdi. Aýdylmagyna görä, dem alyş ýollaryny Gyzyl Ödekde dören düňlük keseliniň öýkünde dören Irakdan ejir çekýän kän. Näsaglaryň köpüsi öýlerine berilenen himiýoterapiýany dol alyp bilmän ýok bolýar. Lukmanlar mardan gelen näsaglaryň Irak keselini bejermegiň kynlygyny sebäbi onuň tiz wagtdan bütün bedeni ýaýraýanlygyny aýdýarlar diýip öňkü näsag gurrun berdi. Şeýle dol soňky wagtlarda marda demusma keselinden ejir çekýänleriň görnütün köpelýänligini bellädi. Mundan başga, adatlygyň söhbetdeşleriniň tasdiklamagyna görä mar sebitini soňky ýyllarda kemesli, yeter yetmedi ýagdaýda dogulýan çağalar hem köpelýär. Yerli ýaşaýjylaryň arasynda o diýen anyk bolmadyk. Resmi daýdan tasdikladyp ýa inkar etdirip bolmaýan hasaplamalara görä, ýol ötün etrawyny, Margretde, Murgaw etrawyna gurulan himiýa zawodlaryna ýakyn ýaşaýan hojalyklarda keserli çağalar köp dogulýar. Enesiniň göwresiniň wagtyny ösüşden galýan, ýüregi urmasyny goýýan bäbekler hem bar. Olar öllügýär. Ýaş gelinleriň arasynda önelgesizlik köpelýär. Ýatgyda çağı galmasy kyn, invalid çağı köp dogulýar. Askynsy çağalar, akyly pes çağalar, kemli çağalar, bir eli ýok, barmagy ýok, agyz çömbelip duran çağalar dogulýar. Ýaňy dogan bäbeklerde ýürek ýetmedi bar diýip adynyň aýdylmalygyny soran ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, adamlar bu ýagdaýlary himiýa zawodlarynyň ýaşaýyş etraplaryna golay gurulmagyndan görýär. Yerli ýaşaýjylar soňky ýyllarda ekinleriň hem gowy därligini, zawodlaryň howa goýberýän ziýanly galynlarynyň hasyrlygy hem uly ziýan ýetirýänligini öňe sürýärler. Ekinler gögörmeýär ýa gögörse hem boýalyp bilmän çürüşüp guramak bilen bolýar. Ýöne himiýa zawodlarynyň daşarakda ekilen ekinler beýle däl. Garawum etrawyna, Türkmenala etrawyna ýerleşen mülk ýerlerini, melleklerde, açyk meýdanlarda ekilen gök, bakça ekinlerinden hasyl alyp bolýar diýip bu ýagdaýy ençe meýilbäri synlap ýören ýaşaýjy aýtdy. Emma zawodlara ýakyn etraplaryň owa ýerlerini diňe gaşyna, ýyladyşkanalarda ekilen ekinlerden hasyl alyp bolýar. Ýöne olar esasan dürli vitaminler, dermanlar bilen ýetişdirilen gögönümler bolýar. Zawodlara ýakyn ýerleriň köpüsini açyk meýdanyny diňe ekinler, hatta käwr ýerlerde haşal otlar hem ösmeýär diýip ýaşaýjylar gurrun berýär. Şäheriň howasynyň ýakymsyzlygyny daşrak owlardan gelen adamlar badawat duýýar. Mar elektrik stansiýasynyň üstündäki tüssü göz görtele görünse, ýol ötün etrawyny öndürleýän kukurdun ýygy göni agyl burnuňa dolýar. Türkmenistanyň Günwatar sebitini iri we oňluk marlar müňläp aç, suwsuz gyrlýar. Emma ýurtdaky resmi maglumat siýasaty, hatda tebii hadiseler, suw joşmalar ýa gurokçuluk bilen bagly kynçylyklar hakynda hem hiç bir maglumat berilmezligi marlarçylyk kozuluklarynyň çeken we çekjek ziýanlaryny anyk keskitlemäge mümkinçilik bermeýär. Sebitin Guguly, Gapy Agşam, Gum sepişen we Tüger daýhan birleşikleriniň ençemi düýedarçylyk we dogurdarçylyk kozuluklaryny ýyl başyndan bäri gaty gurok gelen ýyl we aşy ysy howa netijesinde müňläp düýe. Oňluk marlar suwsuzlukdan haram edildi we ölýär diýip adatlygyň habarçy saýdýar. Onuň sözlerine görä, bir tarapy deňiz, beýleki tarapy gum depeleri, sarap ýatan çäge bilen gurşalan öýre meýdanlaryna bu ýyl hasam agyr geldi. 45 gradusdan aşýan ysy howada marlar üçin ne otlar ne de suw. Balkanly marlarlaryň agyr ýagdaýy baradaky maglumat sebitde Sowet döwründen bäri gijikdirilip gelinen suw desgasynyň ullokan dawara, aýdym saat bilen ulanmaga berilen wagtyna gawat geldi. Tadakanyň maglumatyna görä, bereket etrawyny ulanmaga berilen täze suw howdany ýurdun Günwatar sebitiniň ekrançylyk meýdanlaryny Garawum kanalynyň suw bilen üpjün etmäge niýetlenen. Şol wagtda bu desga näçe döwlet serişdesiniň harçlananlygy, onuň haçan we nädip özüni ödejekdigi aýdylmaýar. Adatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan yerli synçy Garawum kanalynyň 1096-njy kilometrine açylan täze desganyň sebitdäki suw meselelerini çözüp biljekdigini, aslan onuň şeýle niýet bilen gurulanlygyna hem ananmaýar.
Hünärmeniň pikirçe bereket etrawyna açylan täze suw howdany Türkmenistanyň beýlekür topor deskanyň gurulşygyna bolşýaly döwletiň puluny ogurlamak üçin gurulan howdany meňdeýär. Täze suw howdanynyň gowurmy 18 million kub metr bolup, ol güýz kış aýlaryna kanalyň asakka akymyny suwuýgynamaly. Ýöne şäherlikçe suw azatlyk bilen gurulşan hünärmeniň tasdiklamagyna görä odalam agyr gurokçulukdan we suw yetmezçiliginden kötenýän oba adamlarynyň hasabyna toplandy. Açılış dawarasynda gowy örkezmek üçin Gyllarbat, Magtumuly, Garrygala töwereklaryny ekilen owa hojalyk ekinleriniň suwuny kesip täze açyljak howdany suwdan olurdular. Bu deskanyň daýkanlary hyzmat etmek mümkinçiligi ýok. Sebäbi ol ýerden suw paýlamak üçin millionlap dollara durýan sorugy, nasos stansiýalar gerek diýip hünärmen aýtdy. Şeýle dol bir suw howdanynyň hatda ýakyn töweregindäki owalara hem peýdasynyň degjegini sorak aksyn alýar we ondan gaýanla Garabogadyň owalaryny nebitdagy hiç bir peýda bolmajakdygyny öňe sürýär. Adatçy bolşýaly Türkmen prezidentiniň Balkan eden saparynyň dowamyny bir ýerde agyr şertlerde ýaşaýan adamlaryň kynçylyklary, olary adatmak barada mesele gozgalmady. Balkandaky dowamly we agyr suw yetmezçiliginiň üstüne soňky ýyllarda Mardaky, Ahyrlaky, Daşowuzdaky suw desgalary, howdanlar we kanallar, ara ýaplary hem ýdegsi galyp tutuş ýurt barha çuňlaşýan agyk yetmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýar diýip synçylar aýdýar. Ýatlasak Balkan vilayetiniň adamlary soňky 20 ýylda mahallarçylyga, balykçylyga urulan garwalar derarly bir topar sosial ykdysady problemler bilen ýüzbeýiz boldy. Bu ýagdaý sebäpde işsizligiň açyk köpelmegini, adamlaryň iş göllep başga ýerlere göçmegini, netijede mektepleriň, saglyk nokatlarynyň ýapylyp 60-70 ýyllyk taryhy bolan ona olay obanyň kartadan öçürilmegini alyp geldi. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini odalky suw inженери Nur Muhammed Hanan bilen bereketli açylan täze suw howdany we Türkmenistanyň suw problemleri bardaky gurrun bilen dowam etdirýär. Nur Muhammed aga, bereketli açylan suw howdany sebäpdäki suw problemlerini näme derejede çözüp biler? Umuman ýurtda öňkü suw desgalarynyň ýdegsi ýatan wagtyny, nasoslaryň ýetmeýän wagtyny ýa-da olary bejermäge serişdäniň tapylmaýan wagtyny täze suw howdanynyň gurulmagy ýerliklimi? Bir täze gurulan bereketdäki howdan aslynda gerek. Ýöne umumy o howdany gurmazam öň ilki bilen Türkmenistanyňky öňden gurulan howdanlara seretmek gerek. Birinciden Zeyt, Howshan, Göktepe'däki howdanlar. Ondan soň Murabdaky Sultan Sanjar, Tejennäki birinji, ikinji Tejen Suroy. Şol howdanlaryň hemmeti öňkü derejeden has erwet ýagdaýda näme üçin diýsem gömülüp giden. Öň Sowet döwründe, Garamıştroyda işleýän döwrümde men ýadyma düşýär, o howdanlarda bir topor zemsnaryatlar işleýärdi. Näme üçin diýseniz, amderýän suw gaty bulanyp. Olar howdany şo suwlar howdany gelenni ýanky suwdaky çägeler ýeri ýanky siňe. Şoň üçin kem-kemden howdanlar gömülýär. Şol gömülmez ýaly. Şoň üçin bu howdanlarda ýanky zemsnaryatlar işleýärdi. Şolary işletseler, onuň o howdanyň suwy hem ýetmeli. Şol Garawum kanalyň derýa diýerler adyna ötüdi berýän umumy ol suw arteriýeti ýanky howdanlar doly öz proýekt güýji bilen işlese o suwlar ýetmeli. Ýöne gynançagym olar ýaly işler edilenok. Zemsnaryatlar diýär bolýan ýöne iň bolmanyna nasoslaryň gerekli işleýän ogagyn. Ya könelip ýem döwlen ya ýene-de başga sebäpler bolýarlar. O nasoslara seredilmese, wagtyna işledilmese. Esasy bu çykdyjylary, ýanky howdan edilen çykdyjylary, şo zemsnaryatlar alınan bolsady. Ya ýanky nasoslar alınıp işlemeli nasoslar bu işledildi. Onuň umumum diňe o howdanlar hem däl. Umumy soň ulanylýan suw täşitli ulanylmasa, ol näçe suwun bolaýanda sen suwun hiç şerik ýetmez.
Nur Muhammeda Türkmenistana şol sany sebäpde şu ýylyň ören gurok gelenini gaýdylýar. Şoň bilen birlikde soňky gelýän maglumatlara görä gurokçuluk bilen bagly hem daýhanlar hem mahallarlar uly ýan çekýär. Emma hökümet bu ýagdaýlar barada hiç bir açyk zat aýtmaýar. Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlaryny daýhanlaryň, mahallarlaryň tebigi şertleri esasında çeken ziýanlaryny ýeňletmek, bank kartlarynyň töleglerini ýyza düşürmek, olara maliýe kömeklerini bermek barada gurrun edilýär. Eýsem Türkmenistanyň şeýle zatlar bolmalymy? Şu arada hem öz garaýşyňyzy, pikiriňizi aýdaýsaňyz. Doğru. Eyleki devletlerde bular ýaly guruk ýyllaryna hakykatdan halka kömek edilýär. Ýani borçlarını soňa çekilýär, bolmany ýani mali kömegine edilýär. Näme üçin desem, mallar suwsuz ýa ekinler suwsuz bolup bilmez. Susuzluk ýani hakykatdan halkymyzy has agyr ýagdaýa getirer, ýani açlyga getirer, garyplyga getirer. Şoň üçin bir topary mejbur bolup ýurdu taşlap, ýurdu terk edip başga döwletlere geçip, ahyry we Türkmenistanyň halky öňkü döwür bilen deňeşdirilenine ikisi azalypdyr. Ýöne o da doly maglumat bolman soň belli däl. Ondan has az bolmagy mümkin. Näme üçin deseniz, umumy halkyň agyr ýagdaýy, olaň keselliğin ýok bolmasy, açlykdan, horlukdan hem ýurdu terk etmekden, bulan hemmesini jemläňde o halkyň ýarsy gidenler. Mahalam galan halkamlar başarsa gidilde gitjek. Yani şoň üçin bir bu zatlary alad etmeli ahyrin. Halkyň aladatyn etmeli. Men pikirim boýunça bu umumy ýagdaýlar diňe ýani telehowdan guran bilen halkyň ýagdaýyny gowlaşdyrmaz. Muny düýpden ýani haýdşymýaly, eýleki köne howdanlary ünsürmeli, soň töşekli unultuny ünsürmeli, nasos stansiýalaryny ünsürmeli. Bu zatlary ünsürilip şoňa çyksa ejedilte, ýani haýdşymýaly şondan halk üçin peýdaly bor. Bular ýaly guruk döwürler öňe bolýardy. Ýani şu halk mallar sowsuz gyrlyp, ýa ekinler sowsuz gurap galan döwür ýokdy, şo döwürlerde de. Şoň üçin bu zatlaryň hemmesini hökümet, esasen hökümet başynda, döwlet başynda oturan Berdimuhammedow bu alazalary, halkyň alazalaryny etmeseler, bular hemmesi gowlawa geçirmez. Hormatly dinleyijiler, Nur Muhammed Hanaw bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň zemini owgan nepderme bilen dowam etdirýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Bozgunlar Idarasy Owganistanyň oňçularyny Talibanyň ýurtda edýän salasyn hüjümleri dowam edýän wagtyny serhetleri açyk saklamaga çagyrýar. Birleşen Milletler Guramasynyň Bozgunlar Idarasynyň Metbuat sekretary Sabiha Mantow 13-nji awgustda Jenewada geçirilen Metbuat ýygnagyny müňlerçe erkegiň, aýallaryň we çagalaryň Taliban söwüşçüleriniň salýan howpundan utulmak üçin gatşanlyklaryny aýtdy. Owganistan, Iran, Pakistan, Türkmenistan, Özbegistan, Täjikistan bilen ara çäkleşýär. Şeýle-de bu ýurdun Hytaý bilen 75 kilometrlik ara çägi bar. Emma gelip bolşan habarlardan görnüşine görä Türkmenistan Owganistanyň gaçak adamlar üçin öz serhetlerini açmagy taýyn görünmeýär. Biz Owganistanyňky häzirki ýagdaýlar we ol ýerde ýaşaýan türkmenleriň hal ahwaly barada Kawulla kabarçymyz Şaýmerdan Ulmurady bilen söhbetdeş bolýarys. Şaýmerdan uly Owganistanyny Talibanyň barha kän sewit paýtagtlaryny ele getirýänligi barada maglumatlar gelip bolýar. Eýsem Owganistanyňky türkmenleriň ýagdaýlaryna ähili şu arada adatlyň dinleýijilerine mümkin bolýarsa jekme-jegrak maglumat berseňiz. Ýa-da Demirgazyk Owganistanyň 9 welaýatynyň merkezlerinden Talibanlar basyp aldy. Ýöň etraplaryna hemmesini Talibanlar basyp alypdy. Şonuň üçin Demirgazyk Owganistanda gowçum bolup ýaşaýan türkmenleriň kabirleri ýaşaýan owalaryndan we şäherlerden gaçyp çykmagyny dowam etdirýär. Onun sebebi Talibanlar halky gynamalara duçar edýär. Halktan zordan pul alýa, hatta halkyň gyrlaryna da söz aýtýar we ýaş gyrlaryny Taliban nökerlerine nikalap bermegi Talibanlar halktan talap edýär diýip adam hukuklaryny goraýjy goramalar habar berýär. Şonuň üçin Demirgazyk
Awganistanda yaşayan Türkmenler öz namusyny goramak üçin kaçıp çıkýarlar. Gündüz welaýatynyň, Balyk welaýatynyň, Jowzan welaýatynyň, Paryap welaýatynyň ýüzlerçe maşgala gaçyp çıkyp paýtaht Kabula geldiler. Şaýmerdan uly siz inni şu türkmenleriň Demirgazykdan gaçyp ýurdun paýtagtyna gelýänligini, elbetde hopsuzlyk gözläp gelýänligini aýdýarsyňyz. Eýsem kawully paýtagt, kawully olaryň ýagdaýy nähili adamlar paýtagtda hopsuz bolup bilermi? Yok, bärde de hopsuzlyk şertleri agyr bana günde bomba patlamalar bolupdy, belli birisini nişana alyp öldürmek dowam etdi. Ondan soň gaçyp gelen bozgullaryň bir hopsuzlygy bärde üpdinler, olar şo parklarda açyk asmanyň astynda ýaşaýarlar. Öňküýäli insanperwer guramalar ýok, bozgullar içerki bozgullara kömek berýärler. Halkara insanperwer guramalar hem idaralaryny ýapyp gaçyp gitdiler Awganistandan. Ondan soň Pakistana gaçaýyn diýse Pakistanam terhedi yapdy, başga ýurtlarym yapdy diňe ana Tajikleri, Awganistanly Tajikleri elbetde öz ýurduna kabul etýär, Tajikistana bosup geçýärler. Özbekistanam Awganistanly özbekleri kabul edýär, Özbekistana Awganistanly özbekler barıp başpana alýarlar. Beýlen sagam türkmenlere bir başpana berýän tarap ýok. Türkiýe gaçap ýollar arkaly käbir türkmen ýaşlary gitdi. Däger Türkiýede şol serhedi ýapyp otyr. Otaya awgallar baryp käbir gelişiksiz hereketler edipdirmen şonuň üçin ana türkler hökümete nägelelip bildirip awgallar bozgunçylyk edýär. Şonuň üçin bularyň öňüni al, başpana berme diýip halk hökümetden sorapdyr diýär. Elbette şöyle malumatlar berilýär. Şonuň üçin hem Türk hökümeti hem häzir bozgullary kabul etmen baryp yerleşenlerine ola idina kovotýar, bäri Awganistana getirip çıkarıp otyr. Şöyle ýagdaý kynçylyga düşdi. Kabuldan hiç ular üçin garantiýa ýok hopsuzlygyna. Inne Kabul hem Talibanlar basyp alar diýen gorkam bar. Paýtagt Kabulun daşdurygynda ýerleşen welaýatlara ýem basyp aldylar. Mysal üçin Lowgar welaýatyna şugum sendi. Şonuň ýaly beýleki welaýatlaram izli giderli synıp dur. Hiç bir sagatdan soň Awganistanda näme ýagdaýyň boljagy belli, has şertler çylşyrymly, agyr ýagdaý, bir gaçara hiç bir ýoly ýok. Bir ýerde de ondan soň hemme welaýatlardan halk köp gaçyp gelenligi üçin bir howly jaýam tapylan ýok. Kireýneden köp kynçylyk, şonuň üçin şu bozgullar açyk asmanyň astynda parklarda ýaşap otyrlar, çağajyklary bilen perişan halda. Olara bir kömek edýän tarapym ýok. Käbirine barly gurply adamlar bir bur çörekler eltip berip paýlap beren bolýar, bir öňkü köne giyim gejimlerini berýärler. Ana şöyle buýdygyny ýagdaýda ýaşap otyrlar, bosup gelen bozgullar paýtagt Kabula. Şaýmerdan uly indi bir Tewitdäki öňkü uruş serkerdeleriniň hususan General Reşit Dostumyň Talibana gaýtawul berjektigi hakyna, gaýtawul berme wada berýänligi hakyna habarlar çykdy. Eýsem Talibana bir gaýtawul berilmek mümkinçiligi galmadymy ýurtda? Şu mümkinçilik barda nähil pikirler bar? Hökümet näme diýär, synçylar näme diýär? Hökümet şol mende general dostum ya beýleki şol öňkü meýdan komandirleri Talibanlara görüşmekçi bolýan tanymal şahsiýetleri hökümet himayet etmeýär diýip olar nägelelip bildirýärler. General dostum elbetde Madar Şerif şäheriniň golaýynda ýerleşen Çimtal atly ýerde Talibanlara garşy görüş alyp barýar. Häzir şu iki tarapyň arasynda çatışyp gidip dur. Mana Herat welaýatynda öňkü meýdan komandiri meşhur meýdan komandiri Muhammed Ismail Han Talibanlara garşy görüşdi. Talibanlaryň Herat şäherini basyp almagyna mümkinçilik, yani fursat berilmejekdigini aýtdy. Ol öz eden çykyşlarynda ýöne bugün ol Talibanlaryň eline ýesir düşdi. Talibanlar ony hemem Awganistanyň içeri işler ministriniň orunbasaryny, welaýat häkimini we başga da ençeme ýolbaşçylary, ýerli geňeşiň başlygyny ýesir aldy. Herat şäheri hem tindi, Badagys welaýatynyň merkezi, Galaynaw şäheri hem tindi, ondan soň Leşkerge şäheri, Helmand welaýatynyň merkezi olam tindi, Gandahar welaýatynyň merkezi, Gandahar şäheri olam tindi. Innan şol ýolbaşçylary
resmileri hem Talibanlar efi aldı, kaçarına yolu yok. İsmail Han'ı gepledip bir uydu yazısını yayrattı Talibanlar. Sonda İsmail Han başka toparları yani başka Talibanlara karşı güreşen meydan komandirlerini hem Talibanlara karşı güreşmen yaralarını yerde koyup Talibanlara tabin bulmağa çağırıyor.